olamda alyp barjy olasym geldi. Ulla kavalamda ayrı şahir olasım geldi. Alyp barjy atyk olasym geldi. Durmuşda haýzy kär saýlasanyzam, öz orguny tapyp, beýik sepketlere ýetmek üçin diňe talantly ýa-da bilimli bolmak ýeterli däldir. Gorkmak gerek däl. Gorkmak gerek däldir kara dumandan. Gorkmak gerek däldir jübüň boş sagy. Beýik sepketlerden gorkmak gerek däl. Batgalykdan gorkan zabit etmez dagy. Söymek, söyülmekten gorkmak gerek gel. Gorkmak gerek, yalan gıybattan şerden. Ömürlük bir zattan gorkmalı bolsam, enäň göz ýaşyndan hederet şerden. Kışın aňyzyňdan gorkmak gerek däl. Gorkmak gerek kalbyň soňuşmagyny. Hederet. Dost durap ýüzüňe gülüp, şol dostuň arkaňdan soňuşmagyny. Gorkmak gerek däldir. Daýaw göwreden. İçini pis vatan keçecekten gork. Hiç çekinme wepa berjek köpökden. Gok edip, boş üýreýän güdüjekden gork. Mazarlykdan gorkma. Gorkma ölüden. Diýerlerden hergiz ätiýaşly bol. Özüňkini ýitirmeklikden gorksaň, özgäň malyna da uzatma gol. İlkinji nobatda özüňe anan. Diýiz çökmek gerek däl özgäň öňünde. Ýol akybetden gorkmak neder kal? Anam, ýaşap ýör ka ýeriň ýüzünde. Gorkmak gerek däl Ragyr Ähmetden. Ýeňil üstünlikden gorkmaklyk gerek. Çekinme urgudan, dogruçullukdan. Damja yalan gepden gork oňa derek. Sen yetip bilmeseň beýik sepkide bardyr onuň özüni getirmeklik hem. Öňe ýöremekden gorkmagyn hergiz. Gorkmak gerek ýoluň ýitirmeklikden. Gorkyň ýüzüne gül. Gaçmagyn kynna. Gorkmak gerek diňe. Içki gorkyňdan.